Ellezine we la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emwata bel ahyaun inde rabbihim yurzakun. Hudaý ýolunda öldürilen adamlar ölü muka diýmäň, belki olar diri. Ferihin, hoş, ýagny bir zatda hoşluk bolsa idrak bar hoş bolýar. Bima atahumullahu min fadli, Hudaýyň berenine hoş bolýar. Ýagny bir zat berilenine hoş bolsa derki bolmazmy? Ferihine bima atahum, Hudaýyň beren zadyna hoş. We ýestebşirune billezine lem ýelhaku bihim, yzyndaky geljeklere-de Hudaýa biz ýanak ölsün diýip şoňa-da şu jür özleri ýanak ölmekligine-de şat. Pes şularda idraki bar. Ýa meselem, Inne a'malekum tu'radu ala aqaribikum we aşairikum. Ýakynlaryňyza amelleriňizi arz ediler Pygamber Aleyhisselam aýdýar. Fe in kana haýran istebşaru. Ýagşy işleseňiz şat bolarlar. We in kana gaýra zalike kalu Allahumma la tumithum hatta tehdiyehum. Dua edýär öli. Ruh dua edýär. Hudaýa şolary öldürme, şolary hidaýat edýänçäň diýýär. Pes dua edip bilýän ruhdan dua dilemeklikde näme bar? Hiç işgali ýok. Dini islamda aslan şi sahyh senet bilen Rawal Bezzar bi isnadin sahyh diýýär kitaplarda. Sahyh turuk bilen pygambere ýetýän senet bilen şular bize rowaýat Bähsi boldy. elmi Allah Taala Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur Sen ölülere eşitdirip bilmersiň diýýär. Hä, e bäzen Allah Taala eşitdirse eşitdiramaly. Pygambaryň ygtyýarynda ýok. Meni seniň-de ygtyýarymyzda ýok. Bäzen bäzi kepleri bäzi wagtlarda eşitdirse eşitdiramaly. Bu-da bir sahabalaň arasynda-da bir şu jägäni özüne bir räýmişdik. Şu günki günem Hanefi mezhebiň içinde-de şu bäzi ulamalaň räýi we biziň-de räýimiz şu. Emma bu meseläň üstüne gelip gyýas edip we muň üstünden agyda sabyt etmeklik musulman dogan şu bir gaty bir ýalňyşlyk. Osam şu taýdan inälekem Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň hakynda gelýär. Pygamber Hudaň özi hadysynda aýtýar ki, her kim maňa ýakynjakdan salam berse özüm eşitýän. Daşdan salam berse ýa salawat ibersele, ony perişdeler maňa ýetirýär diýipdir. Biz bu meselede gyýas edip, hä Resuly Huda sa salawat ibereňde, ettehiýatoda salam ibereňde perişdeler ýetişdirýän bolsa, bes men ýa Resulullah diýip çagyrjak. Gygyrjak. Pes bu onda eşitdirilýän bolmalyda? Ýok musulman dogan. Gyýas edip agyda sabyt bolmaýar. Kuranyň üstünden, hadys mutawatiryň üstünden näme bolýar? Agyda sabyt bolýar. O-da näparym olaň eşitýänligi, eşitmeýänligi bize belli-de däl. Şon olaň eşitmekligi ýa eşitmesizligi biziň ygtyýarymyzda-da däl. Bu kimiň ygtyýarynda? Bu Allah Tagalaň elindäki zat. Gabryň başyna baryp salam bereňde-de şoň eşitýänligi, eşitmekligi, eşitmesizligi biziň ygtyýarymyzda däl. Bu Allah Tagalaň elindäki zat, eşitdirse eşitdiramaly. Bar eşdany bilen jogap berýärmi Pygamber Huda, Welakin la ýujibun, jogap bermeýärler diýdi. Bar ferezen bäzi hadyslar jogapda gelen bolsa, Ýene-de şol kyýas bilen akyda sabyt etmeklik dogry däl. Şol hetdi öz nowunda goýmaly, galanlaryny näme etmek bolýar? Hudaýa tabşyrmak bolýar. Allah Tagala hemjemize towfygy amal.